Все, bizler efirde mi? Allah. Da? Tamam. Salam aleykum, hormatlı Türkmenistan vatandaşları mening kanalımın ağzaları, patpişikleri. Şu bizlerin mening efirima, kanalıma mihman geldi. Abdullah. Ava. Minnettar. Geldiğin için. Ava iyi. Şuyun, karang, hormatlı izleyiciler, hormatlı Türkmenistan vatandaşları. Bizler azmas необычный эфир edecek bolotmuz. Не то, что необычный, bizler это как бы подкаст и по мере возможности, да, bizlerde hemen bitta mikrofon bolan bolsa ikkita şey yaxşı bolardı. İnşallah uyan boladı Allah'ın izni bilen. Bize şu gün bir şey edecek, скажем так, vatanımızdan Abdullah bilen bile ikimiz, bir minut. O vatanımızdan Türkmenistan'dan haber alacak bolotmuz. Bizlerde bir iki haberlar var hazır. Bütün medyada yarıp duran haberlar var. Hemmesini oturup absurda edecek. Kim nime ede oturan bolsa bir saat vakti bizlere ayırınlar. Yine akşam oldu. Hemmengizler işten geldinizler, çayınızı içtinizler. Oturup sılar ağzına verin de. Пожалуйста, 7 adam oturupslar. Paylaşınlar efiri. Köpüre adam gelsin. Köpüre adam dinlesin. Потому что это про нас, про Türkmenistan. Absürt edecek zatlarımız. İnagda даже şunday aydı ama ben что köpüngüz kuchnyada даже aydı bilmeyecek zatlarınızı bize şu yerde oturup absürt edemiz. Buyurun açacak zatımızsa. Türkmenistan'da şu an ütköşük zatlar olup dur. Propagandada ondan adamların propaganda bilen adamların terbiyesine, ondan özün alıp barışına, ahlakına, umuman daja dinine, öz şahsi meselelerine karşı oturuyorlar da. Ondan şolar var arada, ondan sonra Türkmenistan'ın yapıklığı, ne derecede yapıklığı, şu zatlar var arada, täze habarların, täze habarlara karıştırıp şonu gurrun verecek de size. Bilesen mi? Sen bana kara. Париться etme. Будь спокоен, будь собой, окей? Успокоиться это, Абдул. Это ежедневное допирание. Sen TikTok'ta desen hep spokojno oturasın. Bu hem YouTube тоже. Тоже spokojno oturmalı. И просто aytmalı. Hazır nimeden başlayalı? BMG'de Kıbrıs'ı. Kuzey Kıbrıs'ı doğru mu? Türk tarafını. Türk tarafı var. Greçski tarafı var. Şonu absurda dedeli. Şu hazır havarlarda Bizim buradan medyada şu yarıp duran hazır. Вроде бы hiç kim komentir etmedi uzadı. Mene görmedim. Yok. Давай прокомментируем. Но, конечно, углубленно эде oturmaz. Потому что пока Türk devleti Turция tepki vermedi bu zada. Так. Sahne 2. Hormatlı vatandaşlar. Давайте ровно 2 minutluk bu hazır geplece adam Ersin Tatar'dan Türk devletlerinin dikkatini çeken uyarı karoçi. Ersin Tatar zat Kıbrıs Cumhuriyeti'nin zadı президенты вроде бы, да? Или же премьер-министры. Gelin şunu dinleyelim. Ne dedi? bizim buradan Türk devletlerine vereceğimiz mesaj, onlar bizlerin kardeşleridir. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kırgızistan, Türk devletlerine üye ülkelerden bazıları. Ancak bu 4 ülke Avrupa Birliği ile işbirliği çerçevesinde tartışılan bazı kararlara imza attı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar gelişmeler hakkında değerlendirmede bulundu.
Onların Avrupa Birliği ile girdikleri bu yeni işbirliğinin elbette kendileri için hayır olmasını temenni ediyoruz. Ama vereceğim mesaj biraz daha dikkatli olmaları gerekmektedir. Çünkü bana gelen bilgiye göre imzaladıkları o metin içerisinde şu sayılı kararlara da imza attıklarında acaba o imzanın nerede ne gibi sorun yaratacağını biliyorlar mı? Bence o gözden kaçmıştır diye düşünüyorum. Avrupa Birliği'nden toplam 12 milyar dolarlık yatırım ve destek alan Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan Görüyorsun bayguşlu. Ja. 12 milyar destek. Karuç. 12 milyar yatırım yapacaktı. ve Kırgızistan kısa bir süre önce Güney Kıbrıs'a elçi de atamıştı. Avrupa Birliği ile anlaşmanın Türk devletlerine hayırlı olmasını dileyen Cumhurbaşkanı Tatar, Türk devletlerinin Rum tarafı ile ilişkilerine dikkat etmesi gerektiğine dikkat çekti. Bu yapılan bir de tabii Türkiye Cumhuriyeti'ni de üzmüştür diye ben kendi değerlendirmem tabii. Daha fazla bu konuda yorum yapmak istiyorum ama benim beklediğim Türk Devletleri Teşkilatı'ndan ve diğer Türk devletlerinden Rum tarafıyla olan ilişkilerine biraz daha dikkat etmeleri, KKTC lideri Tatar, bu kararların iyi anlaşılması gerektiğini söyledi. imzaladıkları o metin içerisinde şu sayılı kararlara da imza attıklarında acaba o imzanın nerede ne gibi sorun yaratacağını biliyorlar mı? Bence o gözden kaçmıştır diye düşünüyorum. Bazı maddeler vardır. Onların ayrıntısına girmeme gerek yok. Tatar ayrıca bu adımların yol açabileceği risklere değindi. Türkiye Cumhuriyeti'nin yıllardan beri tarihten gelen hakkıyla hukukuyla elde ettiği garantörlük hakkının ortadan kaldırılması ve aynı zamanda burası Kuzey ve Güney Avrupa içerisinde olacağı için Türk askerinin alan çekilmesi. Biz bu oyunları çok gördük. Türkiye buradan gitse, Türkiye askerini çekse, Türkiye'nin garantörü bittiği gün Kıbrıs da bitecektir. Ve bütün bu ada ta evvelden hayal ettikleri gibi bir Yunan adası olacaktır. Çünkü adamların hayali Ege adaları, Rodos, Girit ve ondan sonra 13. ada olarak gördükleri Kıbrıs Ataka. Yani 1000 kilometre uzaklıkta Yunanistan'dan buraya kadar egemenliklerini yaymak suretiyle Doğu Akdeniz'de de hükümdarlıkları ile Anadolu'yu, Türkiye'yi kuşatmak. Oynanan oyun budur. CHP Şöyle indik kara. Abdul. Hı. Yani da komentir edeli, tamam mı? Korkup bir komentir oyun. İyi bilesen mi? Yani bir de başka bir zat biz pakoy. Hemen zadın içinde. Bak dalbayı da. Клянусь, вот берdim bu kadar. В да, если так разобраться, долбоеб devam söylüyor oladı geçen eslerde. No. Bir zat var. Elçi atamadı. Tamam mı? Konsolosluğa kurmadı. Посольство kurmadı. Ну, блин, senin основной, sen havari kullan вроде бы da 40 bin'e ya 42 bin ya 35 bin şu arada Türkmen vatandaşı Kipr'da işlep yürüyen. Ja. Desem Ja. ya 35 ya 42 şu aralıkta sanda bizim vatandaş işlep yürüyen. Ja. Ay, Греческий tarafında всего лишь bitti adam var. O ya Murat Razzakov. O ya aktivist. Ja. Понимаешь, да? Bir show var. Show için konsesuar açtılar. Murat Razzakov için açtılar öyle. Ama тоже onun hem aydı veren yeri var, aydan yeri var. Bir de семья var. Şurada тоже Türkmen'de. Но по сути, если так разобраться, да, bilesem da tanabilmedi. Bütün konvensiyalara karşı geledi. Türk teşkilatına karamazdan bular şu kararı aldılar. Onun hem bir giden sebebi var. Sen öz Ja. fikrini ayt, sonra ben sonunda добавлю konkretni. Indi bizim gatnaşıklarımız Türkiye bilen beýleki Kırgızstan, Kazakystan, Özbekistana seredende bizim gatnaşıklarımız iç-içe yığjam da kän gatnaşýar. Ondan bizim olara düşünseň bolýar, olaryň ne ullakan bir ýitirýän zat ýok. Kazakystan, Kırgızstan, Özbekistan. Olar öz ähliýetine çapýar. Ýöne biziňki hem Türkiýe bilen hem Ýewropa bilen
Başka da yine de bir İki elmas üstüm çıktı oturup götürüp alalım var o boşlatır. Çevesin hadi. kim yüz verse şoň öňüne baryp egilýär da bir näme öňden bir ele uşap öwrenen adam indi kim yüz berde şoň öňünde egilip elini ýalaýar ýa başga ýerini ýalaýar. Yok. Kara, смотри. Ha, Во-первых, bu kabul etmem zat tanımaması hem doğru esi tak razобраться da. ýa. Kara. Eğer de bu на данный момент şu Kipr'ı Турецкий tarafını признавать etse то считай автоматически Putin kulağından çeket gel beriye dedi. Çört dedi. Ene bu Donbas, Ha, bu Kırım. Düşündün mü? Evet. Bunları hem признавать edesen dedi. Asetiya'nı Gruzya'dan atkal ötedi oldular ya. Bunu tanısan dedi. Düşündün mü? Sona kadar bunlar jopa girediler. Düşündün? ha, На автомате eğer de Kıbrıs'ı признавать ettiler, значит, на автомате uları hem Rusya'nın şu basıp alan yerlerini hem признавать etmeli boladı. Это будет плохо, да, ben согласен. Но, смотри, опять-таки, yani kardeşim kitek. Kipur'da bizlerde почти 40 bine yakın bizlerin vatandaşlarımız var. Onların en katta probleması dokument oňartyrmak. ha, Köpüsü beyaz kimlik dediler de Kipur'dakilerine. Yazınlar şöyle de пожалуйста. Beyaz kimlik oňartyradylar. O beyaz kimliği oňartyrmak, beyaz kimliği bak, öýlenediler dany. Beçesi bolad, soň dokument almaly ya beçe. ha, Ular Türkmenistan posolstwasına gelme üçün viza çıkartıradılar. Konsulstwaga gelediler İstanbul'daki. Aýla Ankara'dakiye baradılar. Katta problema düşündük. Evet. Şonu yeňilleşdirmeň iň ýakyn ýoly konsulstwa açmak. No опять-таки bir giden prepon bar oňunda. Düşündük. ha. No Türkiýe şu Kipr 69-njy ýyldan şunaka asker zady bilen aldylar şu Kipr'y. Ha, Harbi. Hiçe davet etmediler. Sonça yıldır Türk Dil Teşkilatı nedavno kuruldu da. Evet. Bir 5 yıllıkta. Türk Teşkilatı'na gelenden beri даже şu vakti hem Türkiye настаивать etmedip duran yok. Sen şunu tanı, sen şunu признай der. Hiçbirine biledi. Bu Sovyetlerden çıkmış ülke olduğu için Tayyip Recep Erdoğan aytmadıysa. Потому что biledi eğer de hazır ayttın na avtomati biledi. Kırım'ı, Donbas'ı, Lugansk'ini Putin kulağından çekip aladı. Şimdi vatana suç situasiya. Şoňa işe plus Türkiýe tepki veren yok. Türkiýe aydan yok ise. Насчет этого. Hepsi oturttular. Açıklama çıkan yok aldı. Eşittin mi sen açıklamasını? Eşitmedin. No, yana bir başka настроенияларым var. Onu hem izleyeli. Benim gözümden ise çıkmadı. Как говорится. Ava. No, adam вроде бы iyi haklı hem de söyledi. Kazakistan Tak. Bir sekund. İkinci sahne. İyi. Готовы da hormatly izleyiciler. Özbekistan, Türkmenistan, Kırgızistan. Vatandaşlarınız bizde çalışıyor. Vatandaşlarınıza Türkiye ekmek veriyor. Siz gidiyorsunuz Kıbrıs Rum kesiminde işbirliği yapıyorsunuz. Orada büyükelçilik açıyorsunuz. Yazıklar olsun. O zaman Türkiye'deki vatandaşlarınız da alın Yunanistan'a götürün bakalım. Yunanistan bir tanesini içeri alıyor mu? Bu kadar vefasızlık olur mu? Hakikaten yazıklar olsun. Kazakistan. Adam nerede? Nerede haksız yeri var? Abdul bana açsana. Nerede haksız yeri var? Haklı. Haklı mı? Valla ben Gretsia'da bilmem var mı? Murat Razakov'tan başka hiç kim bilmem mi? Sen bilirsen başka birini. Hı? Bilem. Hatta eşittin mi Toş'ta Gretsia'da bizlerin Türkmenler
Bardır, yok emas. Но я не думаю, то, что там 1000 adam çıkadı. Ama Türk tarafında 40 mingta var. 40 ming 40 bingeçe vatandaşı var. Türkmenistan vatandaşı ha. Dokumentleri işlep verirler. У янда в основном документ bilen Kıbrıs'ta. En katta sorunu, любой bitta Türkmen vatandaşını tutsan sana açacak zadı. Dokument oňartyr bilme. Bir yanda bitta vatandaş var, Erkin Molla dep. Alı köp жалоба var Erkin Mollaga. Ava. Alı geleversen жалобалар toplotmuz. Наверное, bir gün oturup razbor edemem menem Erkin Molla'nın eden zatlarını. Ava. Şo dokument oňaradı. Какой-то несчастный kiçkine kağızları bir giden pul oňaramış. Özem lirada alınmış, dolarda alamış. Lira kasap etmediler. Ova. İndiki havara geçemiz mi? Yok. Var mı korşayan? Yok. Yok mu? Okey. Tak. Şöyle geçemiz. Türkmenistan'a 12 milyar dolarlardan Ha, işi 12 milyar dolar ortada 12 milyar da işlediler. Dörde bölediler da Brody. 5 Tacikistan Amar arasında. Kançadan düşedi? 4 değil mi? 4. Nerede 4? 4 olsa 4 4'ün neçe 16 ya o. Yerine O 3'ten yok çıktı 3'ten 3 milyar. 2,5 milyardan desen hem az emas o. Yani o zatlar bilen Türkmenlerin hiç yıl dahili yok. Türkmenler bir başka devlette yaşaya, bizim hükümet bir başka devlette yaşaya. Yok peydası. Absolutno fikir etmenler Türkmen halkına какой-то peydası yok. Ha yok absolutno. И давай buna geçmeden Ha. давай yine bunu aydalı. Ne için bilesem mi? Потому что tam hazır bunun sırası oldu. Bir sekund. Oğlum sen bir podдержка koyarsana. Kaysına giremiz alı? Yok, aynen buna. Ну, блин. Так, gel, конечно. Gel, gel. Kaysına giret diye al, YouTube alacaklar. Şu mu? Şu? Şu mu? Hı hı. Так. Şu mu? Öyle. Çakara hadi be. Adamlar kar oturan bize. Kırmızı mı açacağım? Ben nereden pencere kalma? Ben 2 saat diyeceğiz size. YouTube'u al bana da tutma. Tamam. Ayar ona. Hı hı. Kaç ne olsun kazak? Yok aradaki. Şu. Hı hı. Все. Oldu. Şunda kalsın. Короче, hormatlı izleyiciler, hormatlı vatandaşlar. Bizlerinkiler, nесмотря на это все, yine Türkmenistan'dan kaçıp kayda tuttular. Ama Turça. Hatta давайте şu havarı dinleyelim. С 10 июня авиакомпания Turkish Airlines планирует довести число еженедельных рейсов по маршруту Стамбул-Ашхабад-Стамбул до 17. Об этом сообщил посол Турции в Туркменистане Ахмед Демирок во время мероприятия, посвященного неделе туризма Турции. По словам дипломата, уже с 1 апреля текущего года количество рейсов было увеличено с 11 до 14 в неделю. Посол отметил растущий интерес туркменских граждан к Турции как к туристическому направлению. В Государственной миграционной службе Туркменистана прошли Как говорится, burada geçirmişler bende bizde şu provokasyon var. İşte bu turizm için gelmişler. 11 heptede 11 reisten 17 reise
11 reysden 14'tü. Onu 17'de çaktılar Abdul. Ja. Ete açım говорит. Ete turizme gelen var mı? Hormatlı vatandaşlar. Hormatlı izleyiciler. Yazınlar ne şurada komentariyada. Okağal da bizler o. Turizme gelenler bizlerde. Türkmenistan'dan realni. Просто men turizme çıkkaydı oturtman dep gelenler. Yok. İşlemeye gelenler doğru mu? Ja. Takcı bizler hem bir vakti bilen çıkkaydan da zat işlemeye çıkkaydık. Köpemiz. Ama. Hemen ki вообще şu Türkmenistan'da gördüm to, что ertə bir gün basacaklarını çıkkayttım ben. Turca'ya. Sen mi kayıttın? Men okumana aýtdym. Sağ ol. Yo, men ahyrda gowy ýaşaýardym, şoň üçin okumana aýtdym. Молодец, бля. Просто, bilesenmi bana, что интересно во всем этом? Karakan'da искусственно aldalı dediler. Turizm dediler. Turizm gelmedi hiç kim abla. Вот реально ben sana aytma. Şu gün turizm için gelmedi Türkmen halkı Turça'ya. İşleme için kaydadılar. Şu wagt öz iniyim çykarjak bolup otyrdy. Şo ýerden. Olam bärden deport bolup gitdi da Amerika. Ondan 350 milyon, 3,5 milyon dollar da. Ya Yakılar. indi umuman şol 500 milyon töwereg berseň, Hı hı. senin deportuňa aýryp seni Türkiýe çykarjakmyşlar. Kança? 500 milyon töwereg. 500 milyon. 5 milyon dollar. Şu. Şo puly maňa berdikmişler. Dolarda kança oldu? Ortaçy 5 milyon dollar. Şo puly berseň Ой, geçip бля, ýaly. это издевательство. Kara. 5000 dolar berip Deport aýryp. ayırtırdın hem değerli. Neçe yılda üzesen sen onu? Bir yere gelip. Sen bir yere gelenden son bana kara sen oturma izin alasan oturma izin ya 6 aylık çıkar ya 1 yıllık berediler. O oturma izin o çalışma izin emez. Sen paka bir de özünü doğrulayınçen baya üstüne duruyunçen azından 6 ay gerek. Ya это издевательство. Ben oturan bosalar ya bere versinler bratişki. Men bazar yok versinler öyle. Ya şu deporda aýryp bilýän bolsaň, mut aýyrda o. 500 milyon. Adamlar bile oturan şunu da вот реально вот иногда такой затлавай aytasın geler. Ну neyse. Biliyor tuttular emmesi. То что это bir iki sesine gidiyor oturan. İyi воздух. Просто bilesem kanaka zat boladı. Воздухtan pul yasıdılar. Вот реально воздухtan pul yası tuttular. Halk biledi onu. İsa demedi. Şuwa gaýtjak bolýan ýaman kän o. Ýaman kän. Näme wiza çykaryp ber, maňa tanıştap ber diýen ýaman kän. Men şo ýere geçir, men şo ýerde gul bolmaly bolsa da boljak ýöne şo ýerde durasym gelenok. Şo ýerde ýaşaýyş ýok diýip durlar. Oň üstesine de o käbir pul toplanlar var, öýde pul toplaýar. Meselem, o da sada adamlar da pul toplaýarlar da indi Türkiýe gitjek diýip onan bir ol ay menne Türkiýe geçirýän diýene berýär. Olam maşenlik bolup çykka pul amalýada ortadan gitýär. Ya daza hökümet işgärler şonu gurnaýarlar ama o. Bilesem mi? Meniň diýjek zadym şol adamlar sada bolmaň. Häzirki döwür Gurban Gulynyň döwri. Häzirki döwürde özüň maşenlik bolmasaňam maşenliklen nemesini öwrenmeli. Tälimlerini, hereketlerini öwrenmeli. Häzirki döwürde ol öňki Gurban Azar edip intek sadalykdan diýan çeken ýok diýip goşgaýdýar da. Şu wagt sadalykdan diýan çekeniň sany tajak ýok. Şoň üçin o döwür däldir häzirki döwür. Häzirki döwür Gurban Guly ýaly maşenlik bolmaly, kezzap bolmaly, ekranda diňe ýylgyryp o etaj gurmaly. Gara Halka peydasız işler etmeli var. son derecede kezzap bolmaly da. Kara
Hazır gördün mü yankı haberlerde turizm üçün dedi. O sizler düşünüyor musun ama? Yankı haberi işten bolsanız da. Hep de 11 reistan 17 reise çıkarmalı dedi. Bu da Türkmenistan sıcak bakıyor da karoç Türkçe. Yani sıcak bakıyor Türkiye'ye dedi. Turizm amaçla dedi. Hrenız dua bizerinkiler işlemeye gelediler. Hey, Toku Türkmenistan'da Turça çıkı kaçak vaktin ine hem взяткаларын töledin biletin ba huda yolu verediler. Çıkı kaydı oturdu. Evet Daha atacak. doğru. Huda yolu verediler. Daha yol veriyor. Huda yolu verediler. Ava koyun soyadılar, zada dediler ya tavuk soyadılar. Sağaman ötün, duvalar da, mollalar. O yok mollam dedi büyün 10 maatlık okama 20 maatlık oka что конкретно garanti olsun geçindi. Mesela ben oynatmamazı 20 maatlık okudular 30 maatlık okadadılar. Mollalarda hem takoy şöççük var avlarda o. Şona göre короче okudular ötü giderdi. Худай бар вот просто это смешно бара клянусь. Вот и даже bilesizlermi? Bize zakonu bilinmiz. Вот реально и bular даже bilesizlermi? Yani sayda oturanlar kitabını Gurbanguly Berdimuhamedov'un kitabını okuyacak buldu Abdullah. Aktardı internette yok. Sen Yok. özün prokomenter mi? Kitapxanalarda da yok. Ne internette kitapxanalar var da Türkmen kitapxanaları. Ondan girip bara Ömrümün Manik diyen kitabı gözledim ben. Ayşı kitapta Metçit dokolyan olsa diýmek şu kitapta bir dogalar vardır bir näme cennete gönü garantiyaly sözler vardır. Cennete girmek üçin garantiyaly sözler, dogalar, şonýalyk bir üýtgeçik zatlar bardyr diýip okujak boldum bolýan. Yok. Yok. Hiç ýylyk yok. Tapmadı. Tapmadım. Kaç Tapmadım. saytlara girdik? Kitapxana diýip näme var? Ana sayt var, biblioteka. Ondan başgadan bir kuştanak näme var? Google'a girsen kitap diýip ýazsaň näme diýär? Şol Türkmen kitapxanalary çykýar. Ondan her türlü kitap var ýöne Gurbangulyň kitaplary ýok. Meselem Sapar Murat döwründe Sapar Murat aya da uçurdy. Kitaply ruhlamaly. Yine aplayıncanlar okuyalım. Türkmenceni öğrensinler sonra. Ýöne Gurbanguly näçe gizleýär öz kitaplaryny. Ondan soň daşy Türkmen metbugaty. Häzir ona geçersem o habarda. Türkmen metbugaty gazety ýok. Girip bolanok içine ýurtdaşyndan. Agda boljak bolsaň bolanok. Sebebi Türk nomer. Türkmen nomer bolmaly abizatynda. Ha. Kana desem mi? Наверное, печатают чушь. Desem sapsık sumsuk zakonlar, kararlar, havarlar. Şu bize ben hemen yani Görkez'de geldik o podcast'tan aşağı harekete deyine karak şunu ben bir yerde az tayinla bilen bize konu bolmasa sizlere Görkez artık uzadı. Bolmasa özleriniz hem tıklap görebilesler uzadı. Var mı yok mu? Реально вообще içer Türkmenistan'ın içinde değişen kararlar, zatlar dedi ya, внутренне потребление yani para az bize koyamusunu, но просто dışarıdaki göz karabilmedi primерinde. Через VPN hadi görmeli. Реально ona bir content alar, ona bir какой-то ayrım разбор edemez. Yürüyte Türkmenistan'ın şu gazeti alıp näli bir ýerine haýyş edip bir mollum her kime de berilen okdaýyn o gazetde. Mollumdan haýyş edip alyp okaýmasaň ýurtdaşyndan görjek gumanyň ýok şol. Потому что samsuk sumsuk zatlar yazıklıdır. Real mi aydaman? Nime üçün ruhlama üstünden biletler bilesem? Потому что bu yanda yazıklı
Türkmeni первые сделали колесо dep yazıptılar. Великий Ова. народ. Даже, и tamam bizler очень древний народ Türkmenler. Bizlerde где-то bir 4000 mi 5000 asır tarihimiz var. No. Desem su temi nimede? Bizlerde her gelen prezident kürsüye gele diye avtomatiski padişah boladı. Avtomatiski onların en atası Giroy Türkmenistan'a boladı. Mat Girayine boladı bilet. Ова. Сразу olan родителleri святой boladı. Bilesizler mi? Şolar hakkında hem kitap yazdıradılar. Mollalar şonun can sağlığı için dualar edediler. Pamitlikler koyadılar. Niyazov'un atası Giroy Vayını içine sapok. Getirdiler pamitlik Ene Mehri Lebap'ta var. Ene Mehri var parkı. Короче, onların atası zadı Giroy. Sapar Muradinki. Bu geldi gitti Rusya'dan bilen Bovasının Gurbanguly Bovasının toprağını getirdik. Koyam Giroy içine sapok. Ava. Geroylar. Gurbanguly Berdimuhamedov'un zadı özünün atası. Bovas emezden Gurbanguly'nin atası Oyam Giroy içine sapok. Oyam Virtuhay'tı türmede Nemetalı ahranikti da işte Virtuhay. Ava. Men diýen biziň näme üçin şu ikisinden başga öňdäki padşahlarymyz näme üçin bu en atalaryny geroy etmendirler, olar sylamandyrlar. Näme üçin beýle kab, näme üçin biz Gapurov we ondan başga da näçe Sowet döwri biziň padşahlarymyz bar. Şolar näme üçin biz bilemdik diýen de haýran galyp. Ondan öňde Gapurovdan öňde bar näme Sovet Soýuzy gelmänkä ondan öňdäki nemeler bar. Ana. Kim alı? Türkmenistan yok. Türkmenistan kartasını çizen Gayr Satabayev. Gayr Satabayev da. Не, просто bilesen bana что интересно да? Bular до такой степени тупой. Вот реально это просто тупой demeli. Tupizm. Потому что kara başka kelime olmadı. Bular Gurbanguly'nun özü şunaka karar çıkardı. Даже Niyazov vakti çıktı mı? İlle Gurbanguly'nun özü çıkardı mı? Şu Türkmenistan'da şu kanun var. Sen başlık bolsan senin karındaşların yanında işlemelemez. Bolmasa eti öz должностini yamana ulanmak dediler. Doğru mu? Bar gelen zakon? Bar. Şimdi gelemiz bulara. Başlıklar hiç kim koyabilmedi. Yanına yakın karındaşını işe alabilmedi. Ama ben примерно melkombinatın başlığı bolsa уборщиямы дып алып bilmem ben özükemi двоюродныйкemi родной. Какой-то karındaşların bolsa все hıyanatlı ulandın должности. Давай Berdimuhamedovlar görelim. Atası halk maslahatının başlığı. Halk maslahatının başlığı. Oğlu prezident. Kızı kim? Olam vice-prezident. Yok o ne malı? Başka fondun başka. Какой-то Gurbanguly adındaki fondun vice-prezidenti. Hayır sahabat içine sapar. Hayır takavat. Ava şu hasabat hayır Takavat. hayır sahabat fondunun başlığı kızı. Все. Hemmesi ключевой rollerde oturttular. Просто hemmesinin götü ısıda pulun üstünde oturan. Her bulkası. Aklında o zakonulara işlemedi mi? Yani gözlerinin alansı zakonun sana işlemedi mi? Ha? İşlemedi. Neticede havar berişlerini görsenizler. Давайте havar berişlerini Bileme hazır Luçu da var ben komentir etmeyin. Hememiz bile dinleyeli.
И это будет правильно. Так. Okey. Stop. Dur. İkinci sahne alalım. Yok, birinci sahne. Oğlum kayısı alı. İkinci sahne. Kamera çevirmemez. Çak. İzleyici belge başla. Kayısı. Ahvat. Zahvat. Ekran. Hı. Ekran yakalama. Tak. Şu da. Ekran neye giriyiz? Pencere yakalama mı? Hı hı. Aha tıklan şu an. Şuya. Videoda da tıklan. Hazır. Sağdan tıklan. Şu mu? Beste. Noktaya zaten bu. TikTok gerek. TikTok tıklamam mı? Tamam. Süper. Tak. Tamam. Hazır bir sekund hurmatlı izleyiciler. Başlıyor. Yaxşı dinlengler. Главное düşününler. Düşünebilsengizler. Inne bolsa Türkmenistan'ın prezidentinin gol şeker etminamat bilen tanışadıyız. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Qadiyet haqqında 1966 yılın yük markalar haqqında Halkara konvensiyasına degişli 1988 yılın tetbirnamasına qoşulmak haqqında Türkmenistan'ın Maktumlu Praga'nın 300 yıllığına atlı jubiley medalini döretmek haqqında Türkmenistan'ın kanunu qoşmaçı girdmek haqqında Türkmenistan'ın käbir kanunçuluk namalarına ütkötmeler ve qoşmaçılar girdmek haqqında administrativ önümçülük haqqında Türkmenistan'ın kanununa ütkötmeler ve qoşmaçılar girdmek haqqında avtomobil ulogu haqqında Türkmenistan'ın kanunu ütkötmeler ve qoşmaçılar girdmek haqqında migrasiya haqqında Türkmenistan'ın kanununa qoşmaçılar ve ütkötmeler girdmek haqqında Türkmenistan'ın kanunlarına qol çekdi. Kanunlar mitbuğatda doğruluğuna çap ediler. Gördüm. Tak. Hormatlı vatandaşlar, hormatlı izleyiciler. Nime düşündüğünüzler? Nime düşündüğünüzler? Ha? Yazınlar, пожалуйста, şurada okuyunuz bize. O sam aktualnısını okuyunuz, kommentirt edemiz. Nime düşündün Abdu? Täze kanunlar giretdi. Ýanky sanalan ol matumulynyň nemesine, jubileyine, ondan soň kadiyet hakynda, yük markalar hakynda 3-4 sanak bir neme zatlara täze goşmaçylar giretdi kanunlara. Indi bolýa men şu kanunlary okujak, görjek men ýurdumda nämeler bolup görjek. Tim bol 2 milyon adam ýurtdaşynda. 2,5'a yakın. 2,5 milyon adam yurttaşında. Ondan biz şonu görjek. Han biz nädip görmez. O bäde ha görüp bilmeýän gazeti. Zat dedi. Halı haber beremiz dediler de. No. Yo, metbuatda zat edildi diýdi. Metbuat diýdi. Yok metbuatta berled dedi. O metbuatda indi nädip görjek şonu. Berled Karaş dedi. Karaş aydamız dedi. Metbuat. Yani Watan habarlarında aýtmaýan, watan habarlarında aýtdy onu. Indi sana kanunlar sen gazetden okumak. Gazet var, Türkmenistan Metbuat gazeti. dur. Sen kaç ettin vay? Makara. Onu havarlarda hem beri bilediler o. Beri bilýär, ýöne bereni ok. Şonu näme zatlar boldugy üçin. Ol halkyň bilmeli zatlary bolan üçin şonu gidilin berýärler. Onu watan habarlarynda aýtmaýardy. Prosto gol çekip goýarýar, kanuny ýazýar, ene şonu goşmaçylar goşmaly diýýärdi. Gadetde. Yani watan habarlarynda aýtmaýar. Meselem konstitusiýany ütgetmeli diýýär. Konstitusiýany ütgetýär, ony ýöne sana maňa görkezmeýär. Dur Google'da araştır göremiz. Onu hemen acelne bir efir edemen nasip olsa. Это 100%. Bular kitaplarynam görkezmeýär, kanunlarynam görkezmeýär,
Diňe şol bize görmäne ruhsat berilen maglumatlar görkezýär, galan maglumatlar görkezmeýär. Meselem dilden näme garamaşyn bilmek bolanok diýe ýa bolmasa ýene şurada bir sana kanun bar da şuny meselem şuny zatda görmersiň. Mediada görmersiň şu kanuny. Şurada aýsa telefonum aldy. Tak. Aslında boş komentaryalara Evet. geçemiz mi? Ine Türkmenistanyň prezidentiniň 2016-njy ýylyň 13-nji fevralynda çykaran 14.606-njy karary bilen tasdiklandy diýe Aşgabat şäherinde Ähmet işini amala asyrmaga gelýän şahsy taraplary hasaba almagyň tertibi. Şu tertip Aşgabat şäherinde Ähmet işini amala asyrmaga gelýän Aşgabat şäherinde ýazga ýa-da bellige alınmadyk Türkmenistanyň raýatlaryna şeýle hem Türkmenistanda ýaşaýan daşaryurt raýatlaryna we raýatlygy bolmadyk adamlara Aşgabat şäherinde Ähmet işini amala asyrmaga iş ruhsatnamasynyň mundan beýlek iş ruhsatnamasy resmileşdirilmegi we bermegiň tertibini kesgitleýär. Seret welaýatdan gelýän adamlary raýatlygy ýok adamlar, biram daşaryurtdan gelen adamlar bilen deň derejede O ine şu patvirjeniýa duruň al, men bunu çıkaryp sizlere görkezemen. Bu nime demek? Garaňlar. Deňe Aşgabatlylar Türkmenistanly. Kalan kim paytahta girse, Çarşow, Taşauz, Mary, Balkan, sizler turist. Turist. Sizler öz hekimliğinizden, ben doğru ayda oturmam yok mu? Hekimliğinizden meniň TikTok efirlerime girip adamlar şu zat ayda ötetdiler. İmini tekeni çizip. Hekimlikten, ili Goroddeldan, Baraslardan Aşgabat'a gitmek için razışeni alattınızlar. Alaslar. Aşgabat'a gitmek için sizler bar razışeni alaslar. Вот она суть темы. Ýygyny okal heret. Indi şo ýerde Aşgabatda propiska durmagyň şertleri. Propiska durmaň. Endi propiska diýen bellige alınmakda. Mhm. Aşgabat şäherinde ýazga ýa-da bellige alınmadyk Türkmenistanyň raýatlaryny şeýle hem Türkmenistanda ýaşaýan daşaryurt raýatlaryny we raýatlygy bolmadyk adamlary mundan beýlek adamlar Aşgabat şäherinde zähmet işini amala asyrmak üçin zähmet ýa-da işleri ýerine ýetirmek, hyzmat etmek boýunça raýat hukuk şertnamalary esasynda Türkmenistanyň edara görnüşli taraplary daşaryurt döwletleriniň Türkmenistanyň çäklerinde hereket edýän edara görnüşli taraplary we olaryň şahamçalary hem-de wekilleri şeýle hem öz başdak iş bilen meşgullanýan hususy telekeçiler hem-de şahsy taraplar mundan beýlek iş berçi. Şu tertibe laýyklykda çagyrylýarlar. İş ruhsatnamasyny almak boýunça talap şu aşagdaky adamlara babatda bildirilmeýär. Türkmenistanyň prezidentiniň namasy bilen wezipe bellenlen adamlar, taýlawly wezipe bellenlen adamlar, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň harby gullukçylary. Welaýatlary daşaryurtly bilen negedip goýdylar. İzdivательство. Вот karaňlar da bizler gül oturamyza karamaňlar da bize oje ýyglamak yerinde gül oturtmaz. Потому что ben çesne aýtsam hardım. Indi bolsa Hardım şu Türkmenistanyň zatlara, prezidentiniň gol aýdyp- çeker etminamaty bilen tanış edýäs. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Knopkany Şimdi akkuratını ayır. Ayır. Akkuratını gerekmediğinde. Все. Oldu da. Только. Все вот так. Все нормально. Теперь давай bir комментарияlarda нормальныйсы болса жогап бера каяла. Нормальный yazan болса.
Tak, ve aleyküm salam hemeňize. İşleriniz öňe gitsin yigitler. Minnettar. Talyp görünen ok barmy özü? Talyp normalny. Gaty ses gaty pes. Wrode by hıçkırıp aýda oturupmyz. Bu nüanslar dogry emes. Bir yerde yazma görüne oturan ok. Так. Hemme salam. Алейкум, привет, привет. Проблемы мало слышно. Так, привет, да, правда, короче. Алабай булады. Гурбангулы. Башлыклар, салам алейкüm. Yok başlık emez bizer. Ya sen başlık mı? Yok, yok. Orada bu köynekte tokuşu geldi. Karnı yanında var. Bende onaka karın yok. Просто galstık yeten yok sana. Aa, Haykal. Gurbanguly Alabayga haykal koygan. O heykel kurdu ya Alabaya. Pulu köp. Bizlerde pul köp. Ava. Koyadlar olar. Olar spokojno koyadlar. Näme diýen? Kimsen? Kim o sen? Hay bile gaty samсы ekeniňiz ay. Rahim yazады. Хочешь поменять страну, начни с себя. Я поменял себя, Рахим. Demedin sen şular şunaka. Ben, если честно сказать, да, вот, я не знаю, sen сторонник, может, sen сторонник ıdırın ine şu hükmedin. Ama sen başka bir zadaydın, Rahim. Ya поменял себя. Senin önünde вообще başka bir Alişer duran. Вообще başka bir Abdullah duran. Düşünesen, bizler просто не то, что 180 gradus düşüncemizi, görüşümüzü mene 180 derece değiştirdim. Şu gün senin değiştirmen gerek. Nime samsıklık? Hakikati aytmak mı? Или же şuna kazadı komentir etmek mi samsıklık? He? Ну, bu ene buların ayda oturanı, bu hükmedin ayda oturan zadı samsıklık, görkez oturan ayda oturan yalanı samsıklık emez mi? He? Kanka bize çıdamalım buna. Ya sen yazdın depmeyinde ama просто kanalımı öçüremen o Rakim yazan. Da ne bratan sen pişi. Любой zat yaz. Cevap veremem sana. Любой bir aktivist beredi. No просто ben seni ne понимаю. Sen bunu ben 100% verir. Sen Tutsa'dan girip yazıpsan. Türkmenistan'dan girebilmişsen bizlerin kanalı YouTube'a. Girsenizler hem çiriz VPN giresler. Redko kim giredi. Макка yazan. Çarjo'dan привет, привет. Качу Маку. Ашхабад автономный айратын республика. Согласен mı sen? Автономный, давай вот так. Türkmenistan это Ашхабад boldu. A kalan 4 region, вот это, velayat, ular автономный Ашхабad'a bağlı. Daha taşneye boladı bile. Bizim yurdumuz govu yaşaya aylanayın öz yurdumdan atavatan Türkmenistan'ım. Bir de mi aylan yazıyor vatanmıdan, bir de föýýas vatanmyda ýöne föýýas diýmek näme bolsa näme etseler bir kelläňe taýak bilen gelip ursadam oňa gözüm oturmaly diýildigi däl da. Bolýan zatlara birazjyk kelläňi işletmeli. Şu wagda çelten ýaly mal ýaly bolup gezdik biz 2020-nji ýyla çeldik. Gürlemän gezdik, arka dağıma şöhrat, arka dağımın ejesine şöhrat, oğluna şöhrat, bacısyna şöhrat. Bir arka dağımın bir zady bar bolsa şoňa şöhrat, biz şonu söýýäs, biz şoňa şokunýas diýdik bolyn. Bular hemmeleriň bakasyny galdyrdylar. Türkmenistanda ýaşamagy kynlaşdyrdylar. Zatlaryň bakasy uçup gitdi. Daja ondan soň daşaryk çykmak bolanok etdi, nas çelim çekmek bolanok etdi.
gyýlagyň içkeşigine garşyp bör. Ol erkekler şol ýaly sakal goýbermek bolanok. Ýene de bir sürü öldürçe Aşgabat'a girmek bolanok ограничения, çäklendirme döredip oturlar, gadagançylyk. Ondan sen o bolýan zatlara göz ýumyp otursaň mümkin gelip ertege çykarp seni daşarda doğurlar. Ya kelläň aýrar. Yok. Ben prostoy primer aýdamam da. Türkmenistanda birinden interview alma, prosto mikrofon uzadıp ağam kartoşkanın bahasından da boýlum sen. Ey, iň arzan kartoşka Türkmenistanda o. Dünýäniň hiçbir ýerinde muňal bahada yok dedi. Yok dedi. Hem bizäriň Türkmenistanda kartoşka piýazyň bahasy kymmat boldy da bilmisek. Kımmatladı demek hakkın yok. Потому что arkada zamanasında kartoşkanın, piyazın, hissadın göterilmeye hakkı yok. Halkın недовольны bolma hakkı yok. Понимаешь? Реально sana tutma. И mən вот этих людей не понимаю. Ну, eğer de kim-то alıp, как вас там? Rövşen Akmuradov. Живите, никаких проблем. Только просто 2,5 milyonaça Türkmenistan'da adamlar çıkıp gidiyor oturan. Это во-первых. Во-вторых, bilmem, наверное, Aşgabat'tan yazı oturan bolsanız da, конечно, size нормально, но velayettekiler inanın, u ýagdaýda emas. Onu yazmadylar. Aktivizm saýasynda adamlar gürlemäni öwrendiler o. Gürlemäni. Aktivizm bolmadyk bolsa adamlar gürläben bilmeýär. Adamlar bilen näme bolupdyr? Ana arada gördüň-ä? O bir milli hopsuzlygyň işgäri bir aýal tutup urupdyr. Ya bir ýoluň köçen gyrasynda bir adam bir gyzy urupdyr. Ya bir şol ýalak zatlar bolupdyr. Ondan şol zatlary bilmek gowy dämi? Tebägen ertek gün Türkmenistana baranda özüňe garaşýan zatlar bilersiň, görersiň. Ol haýar bolarsyň şol zatlara. Kıyınçılık, korçuluk hemme zat etdirýär adama, ogurluk köpelip barýar. O zatlar görersiň, adamlar sowda etmäne gorkýarlar. O ogurluk kän diýip sebäbi ogurluk gün-günden hasam köpelip barýar. Gara Türkmenistanda ýaşajak bolsaň, kıyındygyny sen aktivizmiň saýasynda bildiň. Hazır çotki sora, давай sen birinci atvet. Bratok hökmedi goşma sen. Bratok hökmedi goşma sen. Abdullah sen vinovat bile. Hemme zada sen vinovat. Dur Sultan vinovat. Dur Sultan Taganov. Azat Hayitbayev. Nurmuhammed Annayev. Atamurat Saparov. Bütün aktivistler vinovat şuna. Hökmet vinovat emez. Çineyem sapok. Turçada işlep yüreğinler vinovat. Halk vinovat bile. Ular perişte. Berdimuhamedovlar perişte. Ular günahdı bilemler. Ular даже sıçmediler. Ular Berdimuhamedovla tuvalete girmediler. Ular svitoy. Eşdopsan mı? Rahim, ular svitoy. Yok bratan, bizler vinovat. Bilen gitçik kıydılar. Mektepde wagty gitçik kıyda. Ödi ýalap. Oglanjyk sen diýe kirli diýä boly. Indi kirli ýa bolmasa oýerin ýyrtyk diýä bol gyzagaş. Sen maňa kirli diýdiň. Sen maňa eşiň ýyrtyk diýdiň diýip burup başlaýar bile. Biziň adamlar hem şu çağan panyata. Yok, emez. Bar şunaka içinde Rahim tegde. Men watanyma elbet diýdiň. Sen men watanymy ýamanlaýan diýip şol ýalda çağa düşünje özüň düzetmeň ýerine sen o sana şoy bir ýeriň planyny ýyrtyk diýen ýerine. Yok, даже kara Rahim, men sana открою такую тайну. Критиковать etmemenin чисто o kanunen zadım var. Разрешением var. Kanun, konstitutsiya разрешает Rahimcan. Son yine bir sorak var. Men size sora berjek. Bratok hökmedi goşma. Son ömrüňde menajer ýa-da ýokary ýolbaşçy bolup işläp gördüňmi? Yok. Ними обязательно
bere çıkıp bir zat öz pikirini paylaşmak için sen Garvard'ı kurtarmalı mı? Rakim, bana aytsana. Garvard'ı kurtarmalı mı içine? Sen Garvard'ı kurtardın mı? Yukarı bilimin var mı? İnstitutta mı? Endi Bakalavr. Kurtarılmadık yok Yok. bilim var. Ben hemen вообще bilesem mi? 9 klas образованием var. O 3 Ya. şkolda okap kurtardım. Kovula. O vatandaşlar Türkmenistan'da bolýan zatları görmek üçin ýokary bilimli bolmak hökman däl. Türkmenistan'da şu gözüňe ýymsaňam şöýle gözüň ýymsaňam görnüp dur hemme zat. Gözüň ýymsaň gelip kelläňe taýak bilen urýarlar da gözüň astyrýarlar. Ey pul ber. Ey näme köýnüňi ber ya köwşüňi ber diýip gözüň astyrýarlar sana. Uğurlayalar, seni tağlayalar adamlar. Ya olmağa deyin, çoğaldan gözün yımık geçsen, ay asman masuda yurdum gülyalı dik geçsen gel da birsin. Onun uğurlaya, mının uğurlaya, ya kıydın da uğurlaya, ya oğluna, sadece oğlunu uraya tutup gelyen maglumatlar şonu aldı. Adamlar urup Birini birini uradı. Men haksız, bu haklı. Men pul veremem mentlara. Bunu haksız düşürediler. Meni haklı dediler. Hepsi o. Ene Türkmenistan'da ene şonda boldu. Maalesef. К сожалению da. O da adı görmek üçin adam ýokary bilimli bolmam hükman däl bir azajyk kelläňde şygyrdy bar bolsa sen ak bile garan taýgaryp bilýän bolsaň özüňde bir adalat, ahlak, iman bar bolsa şonu görüp bilýän dedim. Gözüň kör bolmasa görüp bilýän. Tut tutarmam gerekken onuň üçin. Wapçe mektep okumam gerekken. Häzir seni bir gelip bursa sen şoňa gaýta ul bermeli ýa-da gidip Yok bu polisiýa aýtmaly şonu bilerdiň edem. Bu bilesem aslında nime bilesem bu Rahim nere yıkacak boldu bu gepe. Prezident bolmak aňsada emas. Bratan işin koy gitara başarmasan. O birte direktor şkola bir zavodun direktoru mesela aydalı effektivni işlemese zavodu bankrot algıda oturan bolsa da idi nahir demeli. Şu başka direktör başka komandası bilen gelsin. Şu zavodu götürmek için. 100 binler işle oturan o zavodda. Başarmadın git. Yo vatandaşlar. Şonyal pikir etmeň ol. Türkmenistan'da dünyada haýsy ýurtda prezident bolmak kyndyr. Hemme döwletlerde. Meselem Rossiýada, Amerikada kyn prezident bolmak ya Ýewropada, Rossiýada hemme döwletde prezident bolmak kyn. Ýöne Türkmenistan'da iň aňsat ýeri. Sen Türkmenistan'da hiç kim öňünde jogapkär däl. Sen halkada hasabat beren ok, sen näme ministre de hasabat beren ok, sen hiç kime hasabat beren ok. Diňe sen şöý diýip oturýan, şöý diýip oturýan. Owa men kanun çykardym. Ay men islänim edýän, islesem meni özüme arkada diýdirýän, islesem meni özüme näme? Alym Yok halk boğut beredi. Halk boğut beredi. Bir vatan habarlarının içinde 3 yezek onun zadı değişedi. Akmak. Yok bir yerde arkitektor arkada dedi. Son mollaların yanına var. Arkadaş yerine varsa arkitektor arkadağımız. Mollaların yanına varsa hacı arkadağımız. Futbolistlerin yanına varsa o trener arkadağımız. İçine sapık tam zatların yanına varsa fizik kimiklerin yanına varsa alım arkadağımız. Natür yere bile prikol eti bara. Это издевательство над нами старым. Bizim üstümüze издевательство. Bizler terpim o. Prosto ola adamı sen gülse gülýän, ağla diýse ağlayan. İň prezident bolmak üçin hiç ile kynçylyk ýok da, hiç ile näme alada ýok onda. Isläni edip ber. Diňe bir zatdan gorka şol adamlar, ene men üstüne sip beren adamlarym bir gün men üstüme siýer diýen gorkusy bar. Halk ayağa alar diýen gorkusy bar. Ana şondan gorkýar diýsen diýjek ýöne başga hiç zatdan gorkan ok. El öpen el öpdiredi.
Düşündün? O el öpen el öpür ya. O edik go kellesine Службада hem şu zat var ya. Ha. Şöyle yine bir de soru var. Алишер, вот вопрос вам. Что ждать от ваших движений? Buyur son senden son ben. Şu ada çelli ine şunu yazyan adam YouTube'un nämediginem, daja TikTok'un nämediginem bilýänem däldir ya, aktivizmiň nämedigini bilýän däldir ya, siýasatyň nämedigini bilýän däldir, jemgyýetçiligiň nämedigini bilýän däldir, prezidentiň kanunlaryny bilýän däldir, konstitusiýa näme bilýän däldir. Umuman biziň adamlara diýen zatlarymyz bilýän däldir. Sebäbi egerde bilse, e, kanuny bilse, konstitusiýany bilse, biziň kimdigimiz bilse, biziň wezipämizi, biziň hereketlerimizi, edýän deýstwelerimizi bilse, netijelerinem bilerdi. Netijelerinem çaklardy. O ay sen näme üçin bäri oturýarsyň diýmezdi. Bilýän? Sebäbi o hiç zady Yok yok. Yok Kara bir yerde Kara еще раз прочитаю. Вот вам вопрос. Что ждать от ваших движений? Именно. Nime karaşmalı? Kanunlu. Hemme zat açan bolýar. Ene meselem sen biziň saýamyzda kanuny öwrendiň, sen biziň saýamyzda prezident haklaryny öwrendiň ýankaýdadym. Hemme zady sen geljekde näme bolar, näme hilek bolar, şo zatlary bizden öwrenýän sen dogrudan. Biz şu orada Смотри. efir edýäs, onu edýäs, bunu edýäs, çakla öz pikirlerimizi aýdýas. Dogrudan. Смотри, бичи bilesenmi? Как sen azmaz смотри, давай мы попроще açak bolama. Но это твое мнение. Мен по-другому считаю, смотри. Альтернативные мнения işlesen. По-другому. Her kimin özünün мнениясы бар. Kim объективно aydadı, kim субъективно, да? Мен примерно субъективно, но да иногда комментирую, понимаешь? Мнением бар. И просто просвещать. Havar yetirmek. Mening amacım da o. Havar yetirmek. Öz pikirimi aytmak. Ова. И bir kandy desem быть полезным Türkmen обществосына, чтобы havarsız hiç kim вот именно вот вот halkın içinden çıkarıp alıp görkezem. Ol havar bir nemesi. Meselem al şereke sen gittin protest ettin, pasolstowa bardın protest Aa. ettin dogrudan. Şol adamlaryň şo pasolstowada banditleriň oturandygyny Subut ettik. suud etdik. Ya olmada hökümetiň şunýaly haramlyk edýänini suud etdik. Biz öňde gidip hem habar berýäs izdaklara, hem olaryň nähildigini tanaýas, o belli bir derejede öwrenýäs, tanaýas. Ondan Ну, yok, что ждать, деди, что ждать от ваших движений? Оставайся на связи, Б, şu комментария назан, yazan. Оставайся с нами, Abdullah'nın hem özünün kanalı var. Abdullah Orusov desenizler çıkadı mı hazır sonunda görkezem sunuya. Подписывайся и ты sonunda göresen. Сейчас что ждать? Yok men Azerberdi Muhammedov'un gidip kulağından çekip düşürüp gelinler men oturaman ili saylimizde diyecek halimiz yok. Prosto yani kaydan zatlarımızda iň bärkisi Türkmenistanda adalatyň emelegelerini, Türkmenistanda kanunlaryň emelegelerini, Türkmenistanda bu aktivizmiň bardygyny, boljagyny, bolmalydygyny, ya bolmasa Türkmenistanyň başga döwletleri ýaldygyny sen bilersiň. Intem bu işin iýi dowam edip durdy indi. Türkmenistanda ýuwaş adalatyň nämedigini adamlar öwrenmene başladylar. Özüň ýaly o prezident hem özüň ýaly adamdygyny öwrenmene başladylar. Hudaý emes. Aktivizmiň haýatynda şo zatlary bilýän. Ondan ýa-ni bulawada meselem ýol öteniň adamlary guşguda näme bolupdyr bilen ok. Su aldymy, yer titredimi, ýa başga bir zat boldumy, ýa goňşyňy
aradaky bolan ýagdaýalak o milli howpsuzlygyň adamdy geligede zorlasa, ursa, sen şonu aktivistler bolmasa sen şonu bilip bilmeýän. Sebäbi ýa bolmasa biri ýolda o çaşyp ýykylsa, ony polisiýa äkidiýärde derrew arkadamyna araýyna ziýan ýetirmäsin diýip iň soňky musura döküp gaýtdy. Şonu aktivistler çykyp aýtmasa başga aýtjak adam ýok. Senem gelýäň da bärik sen diýen ýurdu ýamanlaýan diýen. O ýurdun öňünden bäri yaman. Ýurtda edilýän jinayatlaryň sany tajagy ýok. Öňe sen gözüň ýumyk gezip görsüň bileň ok. Seni özüň tutup zorlap gitselerem sen Dur. sesin çykarjak Kısa edeli. Kısa kommentir edeli. Bir yerde bir giden sonra toplandı. Кстати, пожалуйста, лайк бассınlar. Лайк обязательно бассınlar бесплатно. Menin zadıma girsenizler, описание'ye girsenizler, şu anda IBAN'ım durandır. Kim поддержка edemem dese menin kanalım, пожалуйста, поддержка edebilesler. Никаких проблем. Был бы рад, было бы хорошо. IBAN'ım şu anda duran. Если кто хочет поддержать menin kanalımı, также Abdullah'nın kanalı var. Uneyam hazır. Üstünde durup ötemiz Abdullah'ın kanalının. Yine bir sonra kısa bu cevap bere. Bratok yurdun 3 sanıcı Govu tarafını aydıp göreye erkek yalı dep yazan. O davay sen başla. Prem hazır şu günkü gün 3'te zadını sana. Okey. Bana hem interesin bol. Sana kendi. Ferhat yurdumda näme her ýerde Aşgabatda mermer jaýlar bar, biram welaýat merkezlerinde mermer jaýlar bar. Ana Begendir ýa, Ullokan stadion bar, Ullokan mesjid bar, mermerden gurulan iň soňkudan edip ödem eger şon mermerden gurjagyna kiçiräk edip gurulsa, etrap merkezlerinde dem şon ýalak jaýlar gurup bolardy. Owadan indi narmanly. Ya bolma Aşgabatda indi yine de men minuslara geç gittim de. Umuman Aşgabat Bastı çekedi seni. Aşgabatda owadan mermer binalar var. Biram welaýat merkezinde owadan mermer binalar var. Şolar görüp TikTok'ta da diňe şolar görýändiň. Şo owadan mermer binalary. Biram owadan Ruangul var, şolar görýändiň. Ona protokolni köçeler dediler, düşündün mü? Protokol için. Даже блогерлар, zatlar gelse şu köçeden ötürediler. O специально, как Южный Корея'da adam koyarlar yanına. Şöyle snimayda bir yerinde şu köçeni al. Bu köçeyi ötme. Потому что bu köçede yol yok. Su basıp yatan. Hava duvarları görerteyemez. Evet 100%. Ne işte sanadın? Birini tanıdım da. Owadan mermer binalar var welaýat merkezinde Aşgabatda. Ondan biram näme? Başka näme? Biram arkadagymyz var. Arkadagy serdarymyz var. Sen bilen ne соглашусь, ne oluyor? Näme başka näme diýin? Türkmen halkynyň owadan atlar var. O ikinci. Biram owadan alawaýymyz var. Ondan näme? 3 boldy da. Başka aýtjak admy? Men sanaýyn mı? Sana. Osmanımız Asuda. Osmanımız Asuda. Kara doğru. Osmanımız Asuda. Bazar yok. Uruş yok. Yaxşı. No o gitse uruş boladı demeyememez o. Ben sırası açıklamasını arayayım. Bir Osmanımız Asuda. O konkretni sorağı berdi. Bara 3 tane zat sana dedi. Soň nime bar? Ýene ýakşy zat. Halkymyz var, bir akylly halkymyz. Indi olama bir belli bir derejede akylly halk. Bilim. Bardır. Но незначительный zat. Bilesem, вот kara mелочь, kiçkinäne bir zatdır o meniň hazır aýtjak zadym. No просто bilesem bir kartinany şundy kara oturanyň bar ýaşyndy. Ine onda uzaktan karanyň bar. Uzaktan karasaňa
Yok kartina yaman. Men bitti aydı bilsem şunu aydam. Asmanımı sasuda men. Sen bizim kanalda hemen. O vuruş yok başka zaten olmadı. O realne. Hawa. Başka insan da Uruş yok, olmadı. asıl takma. Indi Türkiye bile deňeşdireldi. Türkiýede näme gowlatlar bar Aha. adamlaryň dikkat üçin. Meselem Türkiýede deňlik bar. Adalat var. Kanun, konstitusiýa bar. Meclis var. Ondan bizde o zatlar diňe prezidente hyzmat etmek üçin bar. Diňe bir adama hyzmat etmek üçin ýa bir maşgala hyzmat etmek üçin bar. Deňlik ýok. Hem näme başga Türkiýede. Türkiye'de bir очередь az bolsa hem metbuat azatlygy bar. Birinkiden gatyken. Bizerke karanda bizlerde Erkin gatyken media. emez. Bizlerde yok. Bizlerde Prosto yok. bizlerde yok. Всё. Bir yerde var. Son. İkinciden. Sanasan bir yerde köp. Mesela prosto birinci erkin zat medya. Birinci adalat İkinci var. adalatı Erkin media var. adalat tap bilmesen hem sen опять-таки через medya sen в любом случае milyonların ünüsünü çektirip bilesen. Türkmen halkı hem şuna kazadın üstünde birleşmeyi biledi. Düşündün? Yine şu zor prosto реально bizler hem 100 yıllık bir dönem именно şu Türkiye'de bular Cumhuriyetini özünün ilan edenine 100 yıl boldu da 100 neçe yıl bol gel oturan bizlerinki mine Gayis Atabayev kartanı çizen son bizler hem какой-то вот özümüzün teritoriyamız zadımız ama şu 33 yılın içinde bizleri bilmem cahilliğe sürüklü tuttular. Realne. Realne. Adalat var. Ondan näme diýdik? Media var, erkin media. Erkin media. Seni hiç kim sen ene şu wagt bir Türkiýanyň garalsagam bir de gelip ekitjek adam ýok. Garalamak del. Kemçilikler Kritika vaat etmek. Bizlerin hakkımız var. Erkin öz sözü aydı bilemiz. Medyada свободны bizler içine sapok. Понимаете? Ondan güýçli ekonomikasy var. No, Aýago ekonom. Bizim käseredende ummasy. Da. Berden kemçilik köp. Потому что şimdi hazır dolara kara. Dolar kandı yok ara gitti. 40 lira geldi. Zato aýlygam şoňa görä galy gidip otur. Ну, indi kara, блин. Не всё так однозначно, но да, bizlere karanda sen в любом случае bir yerde 2 rang hem tölebilesen, iyi bir pulam toplabilesen, ikisi mi ya da 2 kişi işlesen. Ondan daşar Türkmenistana pulam uğradı bilýän. Bir adam, конечно, bizler eğer de sen Türkmenistan'a uzatacak olsan bir yerde prosto pilis ödeyersen, pilis ödeyersen, az isen, gastrit bolasan, julutkan yakasan, kesel bolasan, bütün sağlığını şörde yitiresen, bir 10.000 dolar toplaysan, cay salasan, ili Türkmenistan'a barıp, şonun bir 5-10 yıl huzurunu görüp ölüp gidesen, keselden yankı bir de topladın ha, 10.000 dolara toplayınca keselen topladın ha, хронически. Barasan, ya görübüldün ya yok. İyilici toplap uzadasan ha Türkmenistan'a. Seni Kilyos alıkaladı yanında. Kilyos kazarlığına gidesen. Ben ete просто честно görü oturan zadım zayda Muhammed. Ondan soň bilim var. Bilim. Bilim berilýär. Bilim bol. Bilim näçe diýsen bar şurdy. Ana ödem dünýäde iň arzan yerleriniň biri şöre. Bilim alma, bilim bermek boýunça. Daşardan gelip Türkmenistandan gelip şurdy bilim alýarlar. Ya Owganistandan gelip şurdy bilim alýarlar. Ya Amerikadan gelip şurdy bilim alýarlar. Ýewropadan gelip şurdy bilim alýarlar. Bilim merkezi. O tarapy var. Iň gowy taraplarynyň biri. Türkmenistanda barmy? Türkmenistanda ýok.
adalat hem yok Türkmenistanda hiç gelek. Adalat diňe Gurbanguly yaranmak üçin bar. Gurbangulyň haqqy gorulýa, şoňa söýgün görkezmelik hemişe sen ýalbaryp ýaşamaly Gurbanguly. Öz söýýändiňi hemişe subut edip gezmeli. Ondan soň media ýok. Media diýen zat diňe şey ýurtdaşynda aktivistler diňläýmasaň başga media ýok. Ondan media erkinligi, söz azatlygy ýok. Diňe näme? Men öljek gel diýýärmasaň, onam sen näl ýüregiňi daşa baglap, ay meni äkidip birden birini gurlaýsam meni äkidip öldürmekler mümkin diýýär. Ondan soň o adalat ýok, media ýok. Ondan soň ekonomika nol. Ekonomika diňe Gurbangulyň bähwitleri öňe sürilýär. Şonuň maskalasy baý ýaşasyn, şonuň maskalasy näme gelecekde Dubaydan, häzir hem Dubaydan bina baryny alandyrlar bolyn, Ýewropadan binalar satyn alsyn, onda ministrler hem şonu ýalyp binalar satyn alsyn, baýasyn olar, bizem şolaryň baýaşyna, owadan mermer binalara gowanyp ýaşalyň, başga bolsa ogurlyk edip taşşakçylyk etseň, ýallakçylyk etseň onda sen galmaň mümkin. O ýene bilim diýseň bilim ýok. Diňe näme Gurbangulyň kitabyny okuýan mektepde. Ondan soň daje bärde din bar, din azatlygy bar şurda. Haýsy dine uýasyň gelse uýup bilýän. Türkmenistanda olam ýok. Ol neme Hristiýan Ýegowa on ýallara göni ýok edýärler. Yok, по сути karanglar bizler o çeşitli aýtsam habarlary alsaňam vatan habarlaryna, любой habarlary alsaň это ни о чём. Это просто ни о чём дегенде Таисат hakynda. Это ноль, это позор для нас, türkmen halky üçin. Nime üçin? Karanglar. O Serdar'ın oturuşunu ne? Şu geplerini hem görmüyor musun? Реально, редко bir, как будто canlanıp gider, что-то ayda diyen öç kaladı bilesin. Реально, как робот oturadı. И вот передin üstünde oturtman da, блин, вот karanglar. Sanlı hasabat aladı ya, sanlı ulgamda. Это прямой эфирда da. Hem ekranlar duradı. Oturuptu. Hasap bir zat dedi. Собрание kutaradı ya. Это как pingvinlar duradı ya içine. Bileceğim şu zat ya. Pingvinlar duradı ya. Чистыйна şo zat okşadı. Клянусь, это смешно bara. И мага karanglar. Здесь суть, знаете в чем? Вот Даша Журтекler göredi ya. Вот с переводом koyup görende, просто ради интереса görende. Вот это клоунаду, бля, Türkmenler задеде oturtma dedi. Немалы? Терпит, что ли? Понимаете, вот она суть. Bizler Türkmen halkının üstten gülediler. То, что bizler дозволяем вот это все. Bizler дозволяем. Bizlerin дозволениямыздан şunaka situatsiyalar. Bizlerin дозволениямыздан bular внутренний депортуру bilediler. Bizlerin дозволениямыздан bular daşarı yurtta konstitutsiya, bütün Türkmenistan'ın zakonuna göre pasport vermeli. Bular vermediler. Bizlerin susmamızın neticesinde bol oturan zat. Ödler deport koyya $5.000 pul versen sen çıkar ya. Deporda yürü ya. Ular karanglar da bular воздухтан, просто воздухтан pul ede tuttular. Реально воздухтан pul ede tuttular. Azap göre oturan kim? Hormatly vatandaşlar sizler. Şurada yine bir tezkere şunaka yankı B yazan Алишер, для начала должна быть печать от диаспоры, чтобы решить масштабные вопросы. Б. Где? Какая диаспора? Nerede диаспора бар? Айтсаң амаңа. Бар болан диаспора.
Вот давай вот честно, да, men bilmem Türk ve Turkiyada primern diaspora yok. Rossiyada barmı yok men bilmem. В Америке может бар, может yok. Menin havarım yok. Men kança tıkıt ettim, tapmadım Türkmen diasporasını. Ne Google'dan, medyada tapmadım. Yok naverное Türkmen diasporası. Rossiyada Özbek diasporası var. Turciyada içine sapok Özbek diasporası var. Bizlerde yok, bizlerin diaspora yok. Ben eşitmedim. Diaspora yok bratan. Чем это речь? Канака, неменин гүрүңөр. Давай birinci диаспораны kurалы уже дальше больше bize men bilemem примерно da bize bilemiz. Diaspora bolsa bizlerin edebileceği işlerimiz köp. Но, к сожалению, yok онака adam пока. Son еще bir de bitese yazan тоже прочитаем. Oğuz, короче, Eldar Abdullayev Oğlanlar короче, Alişer, Talip, Nuri, Abdullah geldi ya aga короче ve başka muhalifimizdeki Allah razı olsun, az mı çok mu olsun da ehlinizden geldiği kadar elinizden geldiği kadar Türkmen milletinizin gözünü açmaya çalışarsınız. Minnettar Eldar. Mene слишком как-то gözünü açmaya, скажем так, ben fikir paylaşaman, öz görüşümü paylaşaman da, кому будет полезно, был бы рад, отвечаю, уларам bir поддержит etseler. И это было бы хорошо, если мен кому-то что-то донес, да, öz pikirimi. Иногда могу ошибаться, да, болады шунака. Идеально эмес. Мен не политик, опять-таки, да. Шоң үчүн, да, может полезно болса, конечно, конечно. Мен devam edemen. И sizlerin arkanız bilen, sizler bizlerin arkadağımız. Like basmayı unutmayınlar. Yo, o yerdekiler üçün Türkmenistan'daki adamlar üçün bir edýän işimiz var ha. Ullokan. Men özüm öwme üçün aýdam ogony aktivistler öwme üçün aýdam okyny. Hakykatda ya gatullokan sebäbi olar ýurdun içinde näme bolupdyr, näme hilek bolupdyr. Hakyky habary eşitmäne mümkinçiligi ýok. Arassa howadan dem almana mümkinçiligi ýok olar. Oy, häzir Gurban uly aýyrlygada ya başga bir prezident bolsa şonam olar näme biljek manlar ýok. Ya bolmasa Gurban ulynyň nemesi, dywaynygy prezident bolup otursa onam biljek manlar ýok. Garaz näme bolupdyr, nirde bolupdyr, näme hilek bolupdyr, näme kanun bar. Hiç kim habary yok. Hiç kimin hiç tartışma habary ýok. Diňe Guldaky gun şowda näme bolýanyny bilmäge mümkinçilik ýok ende. Ol hiç ile habar ýok. Diňe sen okupasiýada gezip ýörsiň. Iň bolmanda saparlat döwründe birazajyk bir o näme habarlary berýärdiler. O plan ýerde plan bolupdyr, plan ýerde plan bolupdyr. Onda da ama gaterwet habarlar aýdan oklar ýöne näme umumy aýdýarlar da arazygan bolsa halkyň hakyky ýagdaýyny adamlar garyp ýaşaýar diýip aýdýarlar. Ýöne şu biz bar bolanmyz üçin, biz gürläp duranmyz üçin, aktivistler gürläp duran üçin bu haramzadalar ýurtda erwetligiň bardygyndan boyun almana başladylar. Bilýär. Almak mecburunda kaladı. Bula bileslermi? В основном korkudan zady TikTok. TikTok efirlerden. TikTok'ta прямой эфирлerde de şondan korkadılar. Очень korkadılar zady şo. Это во-первых. И ina şunaka прямой эфир. Ina munaka коллаборация bolady ya, подкастlar. Ina oyam korkuzady ular. Потому что birlik ağzı birliğe geleseňe. Ina şondan korkadylar. Iň esasy adam sizin gürlemeňizden şeýle bir gorkýar. Sizlerin yazmaňyzdan bile korkadylar. İnanaslar mı? Sizden gaterret gorkýarlar. Şoň üçin siz adamlar aktiv bolmaly da, şulatlar üçin janyňyz, teninizi bilen ylgamaly da,
diňe biz ılgap görmeli däl, diňe biziň ılganymyzyň ullokan bir netijesi ýok. Siz goşulmasaňyz. Ondan ýöne haçanda siz şadatlar üçin janyňyz, teniňiz berip ılgasaňyz, onda Türkmenistanda normal o bir başga döwletler ýaly döwlet emele gelýär. Gruziýa ýaly şu Gruziýada müňlerçe watandaşymyz işläp dur. 2 milyon halkı var ha özünün. 2 milyon. 2 milyon içine yan bir sapok var ha. Biziňkiler hemmetini soýarak jemlesen tygmaýar. Kiçkine ýene bir zat o. Biz şolaň elinde işläp durdy. Utançla ýa şolaň elinde işlemek gara. Ondan muman adamlar birazcık gözümüz açıp bara hemişe nire kolsalar gidip görmän birazcık öz nemämiz aýtmany öwrenmeli da hakymyzy talap etmäni öwrenmeli. Ýogsa bizi hemişe her gelen adam ay sen bar Gruziýa git, sen Türkiýe git, sen Ýewropa git, men sana bärde çörek berjek gelmeň hemmesini özüm yiyjek. Çörekliň hemmesini özüm yiyjek, gazy özüm yiyjek, nebiti özüm yiyjek. O hemme TV baýlygy özüm yiyjek. Senem ýok bol git diýip oturar her gelen prezident. Kara şurada desem az şurada bir takoy Рамис Худайбердиев деп они не знают, что такое, короче, диаспора. Bizler bilemiz диаспора немелiyini. Bizler hatta пацанлар bilen хотели сделать это диаспораны, потому что bizler nemalı şu dernek bartı bizlerde. Oğuz boyu derneğimiz bartı. Onu yaptılar. Turca'da diaspora это açı buladır o zat emez. Bizler хотели в Америке açacaktık пацанлар bilen. Но не сложилось, не получилось. Иншалла бар пацанлар стараются, хотят сделать açarlar inşallah. Но eğerde Alişer açsın ya Abdullah bilmem может açı biler ya ben bilmem Abdullah açaman desem может açı biledi. Но mende umay ne хватит. Diaspora yok. Ben kanalım yüredi bilemem. Ben material topla bilemem. Ben bir zat обзор edi bilemem. Ben разбирать edi bilemem. Любой bir temanı. Понимаете? Креатив mende. Но диаспора там что-то не, это не моё. Yok. Biziň burada bärde ýene bir faktor var, ýene bir tarap var şu meselen diaspora boýunça. Biziň her bir toplanmak meselemizde Türkmenistan hökümeti garşy. Sen dernek açsam bolan Türkmenistan hökümeti garşy, diaspora açsam bolan Türkmenistan hökümeti garşy. Olar şonu etdirmejek bolup her zat etýärler. Daja sadak etmäne ýol beren oklar jördü. Neme halanoklar şonu. Ondan ana meselem Oğuzboy dernegine garşy Türkmenistan dernegini açdy. Häzir ýörenok biziňki ýapyldy. Bu iblesnem nimetler. Açtılar, tamam mı? Yankı açtılar. Реально propaganda başladı. Yine Türkmenistan derneği, yine Türkmenistan derneğine barınlar короче. Bizlerinki уже yapılmak уже vakti gel oturandı. Oğuz boyu derneği. Bizler kayış ettik. Barınlar kana. Bart adamlarımız. Barıp kömek soranlar. Şunaka balinoyum bar ili şunaka kömek gerekler. Barıp sorasalar bilese nüme depdiler. Yani Türkmenistan'ın açan Türkmenistan derneği. Biz dine tans oynayaz. Biz kömeğe edemiz o. Biz dine Türkmenistan'ın zadı yüzü karoçu biz görkezeceğiz. Zat pat dep karoçu. Yanklar döndür koy yaptılar. Bir adam emez 2-3 adam şuna kadar koy yaptılar. Şurada bir yeri yazan da yankı bu diaspora это лицо нации. Diaspora köp zadadı biledi. Вплоть до того sen даже bara Rossiyada men görüp birepmen Özbek diasporası adamlar köçede kaladılar ha Özbekler. Baradlardanı şo семьяга полный квартиры всё помогают, понимаешь? Диаспора это сила, если так разобраться. Açtırmıydılar Turca'da. Просто açtırmıydılar. Güç ettirmiydiler. Şu gün Türkmenistan bilen Turça bir teşkilat ilişkileri var. No men aydam yok to, что ular berediler.
dep aydınman. Ну, bizler пока şöyle. Ова. Но в тесных отношениях Турция bilen Türkmenistan вот этот случай da с Kipr'ım açıklama gelmedi Ankara'dan. Onu hem eşidermiz. Но в целом bir yerde опять-таки demokratiya var. Ова. Görüşünüz tek bizler yayında aydı bilotmuz öz fikirlerimizi. Конечно, köp aydı bilmedik zatlarımızdan var, aydı bilmeyecek zatlarımızdan var. К сожалению, мен hemşe aydamam. Ben ни к чему не призываю, потому что ben Turciyada ова. И просто караңlar, да, может, ошибаемся, yanlışamız da. Может, kandı desem, da ben ekonomist demez inakda oturamam какой-то разбор edemen ile önkü firslere Abdullah'ın просто 3 minutluk mu 6 minutluk videosunu izledinizlerde тоже Abdullah'ım обзор etti и разобрать etti de yankı iznasиловать ettiler şu temanı разобрать etti. Bizler edemiz, hormatlı vatandaşlar. No, bilesizlermi? Давайте честно, да, вот neçe adam şu gün YouTube platformasında или TikTok platformasında şu zat bilen занимаются. Ha? Просвещение bilen или же просто halkımız bilen да, общаться. Кто это делает? Никто не делает. Düşünesizler. Malı az mazgineyine adam ede oturan. И sizlerden всего лишь поддержка. Da bu işi etmek aksad emez. Realne aksad emez. Yine işten geldik. Ova. Yoğunduk, ardındık. Priglasit ettim. Ova. Şu gün işe gidip oturanda priglasit ettim. Geçliğe gel dedim. Ova. Gel pak bu paka. Wow. Gelince. Geldi yine. Ova. Neçe saattir oturtmuz. Başta bir yarım 2 saatten beri sizlerin karşınızda bir iki de havarı eleştirdik. Tartıştık. Görkezdik. Мненияларыңыз yazdınızlar. Uları hem okadık. Ну просто караңlar. Sizler поддерживать edinler. Like бесплатно. Eğer de yok. Реальный kanalını поддерживать edemen desen. Alıbar oturan işini поддерживать edemen deseniz de. Также Abdullah'ın kanalı var. Также benim kanalım var. Abdullah'ın kanalı Abdullah Orusov desenizler çıkadı. Az görerken ikinci sahne yok TikTok'tadır ana. Yani ötürüp görkezemiz mi Abdullah? Yo. Menin hazır şu anda pesta açıklama durandır. Açıklama dali edep duradı Orusça. İliyem devamı dep. Tıklasanızlar menin zadım çıkadı. Açıklamam çıkadı. Şu anda menin IBAN numarum duran. İstersenizler ova поддержать edemen desenizler kanalımı. Никаких problem. IBAN'ım duran atı bilesler. Bir yerde bizler ofitsialini işle oturtmaz. Ben примерно налогum töle otma. Abdullah'ım налогum töle oturan. Bizler blogger. Vlogumuz boldu. Üçün gidip registrasiya ettik. Ova Türk hükümetine налогumuz töle otmaz. Pensiyonumuz töle otmaz. Düşünesizlermi? Ova kazancağımız maksimum menike 150-200 dolar. Maksimum 200 dolar. 200 dolar hem ne çünkü pul bilen 7.000-8.000 lira pul boladı. Onun hem 15%'ını sen Türkiye devleti nalog edip alıkaladı özüne kazandığın için. Şunun için sizlere bizler nadiyimse ova bizlerin nizavissimi kalmamız ova sizlerin elinizde ова. Ta ki или независимы kalamam ben примерно, или независимы kalıp sizler поддержка etseniz независимы kalama eğer de birine зависеть edecek olsam ben bu işi koyamam просто и все. Два варианта. Или поддерживать, или ben bu işi koymalı olamam. Потому что bende 4 beçem var. Салам алейкум, я с вами Сахатов Алишер. Последнее время меня начал... Спасибо подписаться eden adama. Şunu сообщение gelene. Просто açık zadım şular. Abdullah Orusov 2500 mi 400 подписчиği var. Пожалуйста, давайте şunu 5000 подписчиği ederli. Pожалуйста. Bizler sizler bilen güç.
sizler bizler motive edebilseniizler inanınlar bizler sizleri günde informe edemiz. Türkmenistan içi daşı bol oturan situasiyalar hemmesini sizlere Türkmenistan'da adalet bolsun diýen bolsaňyz, Türkmenistan'da normal ýaşaýyş bolsun isleýär diýen bolsaňyz bizi goldamasaňyz, ine şu wagda çeller sizi olar bagta ýetirmedi. Ine şu wagda çelli ine Gurbanoğly ýa Sapar Murat ýa Serdar şolar sizi bagta ýetirmedi da. Şonuň üçin bizi golda. Biz özümiz bir zatlar boljak bolalım. Hemişe bir arkadaga çokunup ýa Saparna Türkmençe çokunup ýa Serdara çokunup geljekde Kerimula çokunup ýa bolmada Güljahan Atabaýewa çokunup gedenmizden özümiz adam bolalım da. Ol Hudaýa çokunalyp. Bolmasa şolara bagly bolsaň şolara ýalbaryp gezersiň hemişe. Şonuň üçin özümiz adam boljak bolmaly. Indi opşi cemlesek, hormatly izleyiciler, hormatly Türkmenistan vatandaşları, cemlenimizde şunu aýtmamız gerek. Şu bizlere nime ýeten ýok? Demokratiýany propagandirtede oturan adamlar ýeten ýok. Düşünesizlermi? Bizler bizlerin hakkımız bolduğunu aýda oturan adamlar bizlere gerek. Owa. İnanыңlar, meniňki tek bitte ikilikçi, 9 klass kutaran 3 şkolda biri Alişer çıkıp aýda oturan bolsa, aýdyp bile oturan bolsa, 4-5 ýylyň içinden beri aýdyp gele oturan bolsa, sizler içiňizde köp universiteti, takoy выше образованный adamlar köp. Sizler slöhkusedesler. Sizlere ihtiyacımız var. Eğer de edi bilmeseňizler, просто like, поделиться başkalar bilen. И köprak, чтобы adamlar bu zady eşitsin. Bu zada komentary birinci eşideseň 1-2 efir, 3-nji, 4-nji efir komentary yazasaň, и дальше больше adamda уже şu zada öz Türkmenistan siyasatty bolamy, Türkmenistanyň halkynyň жизни bilen интересоваться başlady. Habarlar bilen, potom осуждать etmeye başlady, göredi, поддерживать etmeye başlady. Şununki tek bizler bitti общество kuru bilemiz. Uyam sizlerin elinizde. Просто paylaşınlar. Like бесплатно. И основном подписываться edinler. Давайте şu ay ben 5000 подписчик bolaly. Ya Abdullah ülkemizem 5000 подписчик edeli. Abdul, astayva zapilatsiya mi? Spasibo gelenlerinize minnettar. Rahmet sana Abdul gelenin için. Spasibo ülke. Было приятно. Alı bu kolaboratsiyalar, bunaka zatlarımız, podcastlarımız köp boladı. Büyüğün biraz maskarın. Bu kostümçalarda gelen. Bu idealli görmedi büyüğün bara. Просто галстук yeterli. Ладно, sağ olarsan açacak zadın masa. Sağ olun vatandaşlar. Başkaç. Sizlere şöhret, hormatlı Türkmenistan vatandaşları, minnettar. Şöreçe dinleyenleriniz için. Özünüze yaxşı karangla indiki efirde görüşünçek. Allah'a emanet olun. Minnettar. Sağ olun.